Başyma düşen hiç kimiň başyna düşmesin. Allah ýalkasyn eden kömegiňize. Boldy sag bol. Bir daha sen bir aýda. Kamera Ana gelece şu Moskwadaky oglanlar ana aýallar erkekler hemmesem bar şu agaýlar türkmen oglanlar ine ýygnanyşyp ine şu kömek bolsun diýip. Adam hiç kimiň başyna salmasyn ýaly zady. Gam çekmäň eje ýene berer bala çaga. 300 millionyň ondan gowrakdyr-da şu. Şu gyzjagazmy? Ýa, şartda bar. Ha, bolýar. Hudaýyň işi. Ýaram ýok başga näme etsin. Öwezini berin agam. Essalamu aleýkum hormatly watandaşlar. Biziň durmuşymyzda bir pajygaly ýagdaý bolup geçdi. Şol 7 sany çagaň rodnoý daýysy men. Şu bir göwnüňizde salmenýa gidenler bardyr, ýene eden bardyr. Gyzygymyň özi şu wagt bolnisada ýatyr, men oglanlara storiýaňyzdan podelesiýa ediň diýip men özüm ugradyp otyryn hemmesine. Şirine-de haýyşt etdim men. Şiriniňem jany sag bolsun, Taňry ýalkasyn. Kömek etdi. Podelisiýa edip otyr. Hemmäňize Taňry ýalkasyn, döwletiňiz artsyn. Tananlar, tanamadyklar hemmäňize. Allajan Alla ýalkasyn sizi. Hiç haýsyňyza görkezmesin. Ýagdaýy bolsa kyn görmeseňiz, şu meň istoriýama goýan zatlarymy paýlaşmagyňyzy sizden haýyşt edýän. Bilmeýänler üçin 8 9 68 737 71 79 şu nomeri sahranit etseňiz meň istoriýam çykar. Haýyşt sizden bir kyn görmeseňiz paýlaşaýyňda şony. Sag boluň. Taňry ýalkasyn döwletiňiz artsyn ýene bir gezek.